Täjigistanda 5 adamdan ybarat bir topar türkmenistanly studenti talady. Bu toparyň Täjigistanyň Içeri işler ministrligi tarapyndan tussag edilendigini täjik telewideniýesi habar berýär. Täjikistan HD döwlet telekanalynyň 9 ýanwarda YouTube saýtyna sahypasyna çap edilen video maglumatda aýdylmagyna görä, bu talançylyk geçen ýylyň 26 dekabrynda Täjik paýtagty Duşanbeň golaýyndaky Rudaki sewitinde boldy. Habarda 5 adamyň Duşanbeň pedagogika döwlet universitetinde 1-nji kursda okuyan türkmen studenti Ahun Muradowa topulandy we onuň gapçygyny ogurlap wakanyň bolan ýerinden gaçyp gidendigi aýdylýar. Şonda Muradowyň gapçygynda 700 Amerikan dollary we 10 Amerikan dollary möçörünäki 70 somony möçöründe pul serişdesiniň şeýlede bir sany plastik bank kartyň bardygy bellenilýär. Täjik polisiýasynyň toparyň 5 agdatyny anyk haýsy senede tussag edendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Emma tussag edilen Nasreddin Zafarxonyň, Şamseddin Şahynyň, Muradow Şahynyň, Mirziyoyew Suhaylynyň we Badalow Ruslanyň Duşanbeň Dangara sewitiniň ýaşaýjylarydygy maglumatda aýdylýar. Video habarda türkmen studentini talan toparyň agdalarynyň Täjik polisiýasyna wakanyň nähili bolandygyny gurrun berýän pursatlary görkezilse-de, hadisanyň öňünden planlaşdyrylandygy ýa-da planlaşdyrylmandygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Maglumatyň ahirinde bu waka boýunça derňew işleriniň dowam edýändigi bellenilýär. Türkmenistanyň medeniýetinde adat bolşýaly Täjigistanda okuyan türkmen studentiniň başdan geçiren bu hadisesi barada maglumat göze ilmeýär. Täjikistan türkmen studentleriniň bilim almak üçin köp barýan ýurtlarynyň biri hasaplanylýar we bu ýurdun ýokary gujaýlarynda müňlerçe türkmenistanly student okuýar. Azatlyk radiosu Täjigistanda okuyan türkmen studentleriniň plastik bank kartlaryna pulu naqdlaşdyrmakda başdan geçirýän kynçylyklary şeýlede bu ýurtda ters täleýe uçran türkmenistanlylar barada wagtyl habar berýär. Geçen ýylyň 10 dekabrynda Täjigistanyň Hatlon welaýatynyň administrasiw merkezi Bohtar şäherinde ýol hadisesi zerarly türkmenistanly student wepat boldy. Hatlon welaýatynyň kanun goraýjy edaralarynyň Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyna beren maglumatyna görä, Merdan Haydarow ýol gözegçiligi polisiýasynyň işleriniň awtology tarapyndan kakylypdyr. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň bolan student Bohtar şäheriniň döwlet universitetiniň Himiýa we biologiýa fakultetiniň 2-nji kursunda okuýardy. Geçen okuw ýylynyň başynda Täjikistanda bilim alýan ýa-da täze okuwa barýan türkmenistanly studentler Türkmenistanyň daşyna çykmakda hem dürli kynçylyklary duçar boldylar. Awgust aýyndan başlap Duşanbeň we Täjikistanyň beýleki şäherleriniň okuw jaýlarynda okuyan ýa-da okuwa giren türkmen studentleriniň ýüzlerçesi serhetden geçirilmedi. Türkmenistanyň serhetçileri bu gadagynçylygyň sebäplerini düşündirmediler. Geçen ýylyň iýun aýynyň ortasynda Täjikistanda okuyan türkmen talipleri öz kartlaryna maliýe serişdelerini ne naqdlaşdyryp bilýändiklerini ne de beýleki bank amallaryny amala aşyryp bilýändiklerini Azatlyga gurrun berdiler.